Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministrliğinin Halkara Gatnaşyklary Institutuna diplomatik protokolatly ýürütülüşdirilen okuw merkezini üstünlükli tamamlan elkenji hunermenlere ýürütü şahadatnamalary gowşurmak dabarat geçirildi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň protokoli baştornugyna Türkmenistanyň dünýä işlerine diplomatik taýdan gatnaşmagynyň giňeldilmegi, şeýle hem Daşary İşler Ministrliğiniň hunermenleriniň taýýarlanylmagy we berkidilmegi boýunça kabul edilen wajyp çözgütlen oňy netijeler berýändigini nowatdaky aýdyň beýanlary. Daşary İşler Ministrliğiniň Halkara Gatnaşyklary Institutuna diplomatik protokolatly ýürütülüşdirilen okuw merkeziniň hereket etmegi Türkmenistanyň bu öňde barjy ýokary okuw mektebiniň ilme barlygy we intellektual mümkinçiliklerini artdyrýar. Şu ýylyň 1 martyna bu ýürütülüşdirilen okuw merkezine gyzga möhletli okuwlara batylygy berildi. O gatnaşçylar 2 aýyň dowamyny Daşary ýurtlaryň we halkara guramalaryň ýordamydaky wekilhanalarynyň ýolbaşçylarynyň, milli diplomatik guruluşyň wekilleriniň, halipa diplomatlarymyzyň ilmi hemde köp ýyllyk tejribe esaslanýan sapaklaryny eşdiler. Diplomatik protokolatly ýürütülüşdirilen okuw merkezini üstünlükli tamamlanan elkenji hunermenlere Türkmenistanyň Bilim Ministrliğiniň hemde Daşary İşler Ministrliğiniň Halkara Gatnaşyklary Institutunyň ýürütü şahadatnamalary dabaraly ýagdaýda gowşuruldy. Okuw merkezini tamamlanlar dünýäde parahatçylyk taglimatini dabaralandyrgan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüý sürekden alkyş sözlerini beýan etdiler.